Soňky wagtlarda polisiýa işgärleri paýtagtyň feýilgählerini ahlak göreşini güýçlendirýär diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Onuň sözlerine görä polisiýa tarapyndan ýürüýte uğradylan adamlar feýilgählerde ýaş ýigitleri aldyw ýol bilen özlerini çekip olara duzak gurup ýeňil hereketler, degişmeler we şorta sözler bilen jynsy gatnaşyga çekmäge çalışýarlar. Polisiýanyň duzagyna düşen oglanlar operativ hereket bilen gün güppasy edilýärler. Polisiýa bölümlerini äkidilýärler. Tutsak edilen ýigitler dürli görnüşli tagamlar, şirel içkiler we çilimler ködürlenip aňtaw hilewazlyklary bilen olara polisiýa bölümlerini meýletin düşündürüşler, dilhatylar ýazdyrylýar. Şeýlelikde olara garşy jenaýat işini gozgamagyň esas süzülýär. Diýip bir Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Feýilgählerde gedelençe diýen aýal gyzlar hem polisiýanyň üns merkezinde bolýar. Olara da laq atylyp ahlaksyz teklipler bilen zenalaryň mertebesini kemsitmäge çalışýarlar. Diýip habarçymyzyň söhbetde şaýdýar. Türkmen häkimetleri soňky ýyllarda ýylat arasyna ahlak gödäwçiligini güýçlendirýär. Gödäwçilik işleri halk arasyna ahlak terbiýesini puwtalandyrymagyň guraly hökmüne wagt edilýär. Ýa-da Azatlyk radiosynyň habarçylary ýa-ni ýakyna Balkan welaýatyna uly klas okuwçy gyzlaryň arasyna ginekologiýa barlyklarynyň geçirilendigini maglumat berdiler. Balkanawat we Türkmenbaş şäherlerinde 9-11-nji sinif okuwçy gyzlar uýuşdan tutma ginekologiýa barlygyny geçirilýär. Jinsy gatnaşykda bolan gyzlaryň sany anyklanyp, olaryň sanawy polisiýa we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň ýerli edaralaryna tapşyrylýar. Diýip şonu ýagdaýlardan habarly bilimi işgär anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Häkimetler bu çäreleri ahlak, peklik operasiýalary adlandyrdylar we şeýle finanşyklar bilen islenilmeýän gowrullygyň öňüne geçmäge çalışýanlyklaryny öňe sürdiler. Ýöne mejburi çäreler okuwçy ýaşlaryň mertebesiniň kemsidilmegi hökmüne tanqid edildi. Nastaýaşe Vremya neşrine görä gyýylyk barlyklary häzirki wagtda dünýäniň adynan 20 ýurduna amal edilýär. Mundan öňe neşr Özbekistany we Täjikistany geçirilen gyýylyk barlyklary barada hem habar berdi. Birleşen Milletler Guramasyna şeýle tejribeler kemsidiji adlandyrylyp tanqid edilýär we häkimetler bu hili çärelerden el çekmäge çagyrylýarlar. Aşgabatyň feýilgählerini alınıp barlayan ahlak gödäwçiligi ýerli ýaşaýjylar tarapyndan ahlaksyzlyk dudagy adlandyrylýar. Ýürüýte tutulan adamlar özüne çekiji hereketler we lubaslar bilen ýaş ýigitleri dudagy düşürmäge finanşýarlar. Käbir oglanlar häkimet hilebazlygynyň gurbany bolýar diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Bolar bolmaz etmişler üstüne yüklenip är ömrüni gözünün aňyrsynda geçirýän ýigitler hem bar. Diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçylarymyz ozalky ýyllarda polisiýanyň feýilgählerde el tutuşup barýan jübitleri polisiýa bölümlerine alyp gitmegi, parklardaky oturuşlarda, skameykalarda oturýan jübitleriň polisiýa tarapyndan soragy çekilmegi ýaly hadiseler barada habar berdiler. Türkmenistany häkimetleri orta mekteplerde we döwlet edaralaryna ahlak wagtlaryny ýygyderli geçirýärler. Şeýle çärelerde köplenç ata-babalardan gelýän ahlak kadalarynyň berjaý edilmegi, ýaş nesilleriň ösüp ýetişmegine ahlak terbiýesiniň ähmiýeti ýygyderli nutulýar. Zanda halal pederlerimiziň ahlak ýörelgilerini eýermek, jemgyýetçilik düzgünlerini berjaý etmek, milli däpli surlarymyza ıgrarly bolmak häzirki zaman jemgyýetimizde agzy birligi puhtalandyrmakda, ýaş nesillerimizi terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Diýip döwlet mediýasy şeýle wagt nesihat çäreleriniň birine sarglanýar. Ýöne döwlet hijrine mediýa serişdeleri ýurdun feýilgählerine amal edilýän ahlak gödäwçiligi parkda el ýa-da gol tutuşup barýarka ele salynan ýaş jübitler ahlaksyz duzak bilen tora düşürmäge çalışylýan ýaş ýigitler barada habar bermeýärler. Azatlyk radiosy paýtagtyň feýilgählerine güýçlenýän ahlak göreşi barada Türkmenistanyň içeri işler ministrliginden tesbir alyp bilmedi.